Salam hörmetli vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Bugün men prezidentlerin saylanışı barada ya hakikattan hem şankı nirede şol prezident çalışanına ol köşk ağlar şu usulünü geçiyemi ya da şol anırdan alalaşıklı geçiyemi. Yani bu gurunun çıkanın düyüp sebebi şuat inni haramda öz oğlunu şol serdar süplüğü inni halkın başına getirmekçi. Şoň üçin men düşünürün mun özünün nähili ýagdaýda gelenligini. 2006-njy ýylyň 21-nji dekabrynda diýip elan etdiler. Bular şol hamala ölüpmüşün harambaşy. Ölüpdir bolyn ýöne şo taýda işleýän şoň inni köşkünni aňyrda şu ýaşaýan ýerine ya bira yankı ayratin bağbanlar var, seredýänler var, yankı umumy hojalyk işlerini seredýänler bir aýry, onun öýünün içine seredýänlerim bir aýry. Şol daşynnaky şol howlyň içine seredýänler hiç bir adamyny şoň maşyny barlaman salanaklar, goýberenaklar. Şo giýje gara Mercedes geldi. Şoň üçin bir bagažyny açyp barladylar. Ama iki adam çıktı, şol iki adam geçti şu howlyň içinde. Epesli eğlendiler, bir dangdana olay çıktılar mı ne mi şoňalyk diýip eşitdim men. Şondan soňam ýankı şo taýda işläp beren türkler var, bagwanlar var. Bular ne zeýrenşip, aglaşyp, hosar nitrenýalyk ne zeýrenşip başladylar. Indi nähili ýagdaýda bir ýankı ýurt başına bir haramda gelýär. Haramdağ bilen yankı haram maşin bir nemeti can penatı var. Akmarat Recepov. Şol öllü diýilen günnün öňräkden bular bile şol berleňe tarabam şol ýaşaýan jaýyna gatnap, bile gelip ýören. Şoňalak bular hemişe bile şu meseleni çözüp ýörler. Inni şol bir ölen soň şol birun mi, ikun mi idýandan yankı entak millete bunu elan etmäkeler, bular şo taýda ýygnanşýarlarda dawa turýar. Sebebi o taýda hakykatna seretseň şol meclisiň şol başlygy Öwedil Ataýew bolmaly. O da şol stoluň üstüne dik oturýarda menden başga ýekiji adam bolmagy haqqy ýok diýär. Ondan berde kalanlar bir vice-premierler var. Ondan güýjülonjy, pudoklon yol başçıları hemme şu taýda barwan. Inni nemede beýlekilerem bir Akmarat Recepow'am neti şol haramda goýjak. Haramda Berdimuhammedow goýjak bir. Ondan bir barya ýuwuşyk bilen Hramowyň ýanyna barýada sen Balkandan Niyazliýew Orazmurady çağır diýdi. Ina edil yarım bir saat mümkün 2 saat idiyana Niyazliyev gelýär. Öwedil Ataýew stoluň üstüne oturan. Aňyrdan muňa tapşyrylan ol gelýärde stoluň üstüne wurýarda turýok bolştaýdan näip sesini gataldyp zyňa gapdylar. Inha ýaşulyňna şu adam ödüm gökdöpeli aras soğlun ina şuňa ýaşuly ynanýady. Biz şunu saýlar diýip şeýitdirip ina hakykatda şol kalanlarım howada dogry näme diýip şeýtip götürdüler ýandan. Inha 2007-nji ýylda 2006-njy ýylyň ahyryna 2007-nji ýyla geçip barýan şol täze ýylyň öň ýanyna bolan waka şeýtdirip şunu inni jaýlamak meselesiniň ýol başçysy bolup şoňa daýanyp inniki geljek prezident saýlanyny diýilen ýagdaýa getirildi. Ondan men arada size aýtdym, bunu berde biziň opozisiýamyzam gollady. Näçe meselelere mine şular taýanmaşynlar. Hiç adam edibilmediler. Ýurdun içinde de ne şeýdep şol adam geldi. Innem häzirni bir oğlun taýarlap ötür. Aslında hiç saçan halk bu zatlardan daşgyn saklanýanlar. Nirede şol diktatura bolan ýerine. Onun için ol dogry Akmarat Recepov muňa daýanyp inni galan ömrüne muň jan penasy bolarny pikir etdi bolýan ol owadan nepede ahyry ömrüni utardy.
Bunu ozal süýräp adam edip şu derece yetiren ministerlige, vice-premierlige yetiren bunu Gurban Muradov yollagaýç owa diýridi owadan nepede. Şonu da şonu çıkarmadı. Sebäbi şu adamlara şu özüni bergili hökmüne hasaplamasyn diýip ine eden oýuny şu. Inni öwürgeli Ataýewiň palyna heli boldy. Ol entek bir haramaş ölmäke eýýam oňa Aşyr Muhammedow geldi Muhammed owat şol howpsuzlyk ministerligiň ýol başçysy. Eýýam muňa şu sen nohur gelniňe şol nohur diýip at takdyň diýip muňa taýarlan ýa-ni iş gozgolan iş bar muňa şol sen millet parazlygy diýen diýilen ýagdaýda. Şoňa daýanybam ýa-ni öwürgeli Ataýewi işdi aýyrdylar o taýda, soňam şol basyldy. Ýöne öwürgeli Ataýew ýitdi diýerler wan meni 2013-nji ýylda çağırdylar senin atyň itiň ýanyna barma diýip şoňalak maňa bir talap edilip durka men gapdalymdaky kabinetde şol öwürgeli Ataýewam şol soragy çağırlyp şolunny sen hiç ýerde görünme. Öwürgeli Ataýew ýa-ni bagwan hemem şol garawul bolup bir çağılar bagy ýasly işläp beren adam. Ine ahyry şol päliň azmadyk bolsa hana nöker bolma diýilen gurrun şol. Egerde siz ýurt başyna hakyky ýol başçy demokratiýa durmuşyny talap edýän adamyny getirmän ýende han saýlansa ahyry milletin görjek güni şodur. Inni 2007 bilen 2021 arasy pikirediň 14 ýyllap şunu görüp ýörüs. Inne mana ogluny taýarlap dur. Inni hemme zady şoňa tawşatmaly. Şu wagt halkyň içinde her adam görünýär bularam bar aýna bir plan wagt içinde barmasak näme bolar? Ay şol ogluny sizden soramaz goýar. Siz oň bilen üýt götmersiň. Şol men ýene-de bir sapar umumy hemme şu halkymyza da ýende aýratyn belejek adam. Şol adam pıs-pıslygyna hiç kime sır bildirtmän haram maşin gapdalyna şeýle ýuwaşa geldi. Hemme şunu ýuwaş görüp saýladylar. Innem siz şoň ne derejede ýuwaşdygyny, ol hakyky ýuwaşmy ýa müsmil sokormol, halky ne güne getirenligini hemmemiz gördük. Onun için var-varınkı daşınna, pıs-pısınkı içinne, hiç şondan ahmal olmalılar. Halkın hakkı var, narod imeyit prava.